Mametjan. Bar oğlum tığırlara ot ber. Bolýaýjy. Oğlum gelýänmi? Eşitýärmi tığırlaň sesi diňen oga? Barýanyjy. Oğlum Mametjan, eşitýärmi? Tığırlar ajyganlar. İlki tığırlar doýraly, soň çöregem taýyn bolar. Gellim eje, gellim. Al oğlum, şu jagaş çöregi gyzgyn wagty. Gyzgynjak wagtydan şondan tüýji zat ýokdur. Soň tığırlara ot bermäne giderdim. Bolýaýjy. Gata çıktım ay. Ejem canım veren çöregini yeyim. Eyvay, çörek menen kaçýarmy? Ya göwnüme mi? Dur ol çörecim. Men seni iyice men acıktım ha. Ejem kızgınca wagt ýetim gowulýa diýdi maňa. Gelýän, gel. Men seni tutarım. Garaş diýen. Garaş diýen. Garaş. Garaş diýen. Garga, ay garga. Galym men esli görge. Uçmağa ganatyň bar. Maňa çöregiň tutmağa kömek edýdi. Biz gaçyran çöregiňi özüň ýyzyndan etmeli bolarsyň. Han sen bir pikirlen. Çörek senden näçin gaçjaka? Bilmedim de garga. Öňe beýdip gaçan okdy. Asalym ýaltyçylyk sebäpli känil gamal ýagdaýlar öňe çykyp durýanlar. Menden sana kömek bolmaz. Alga, yetersin. Gör sen niredekenim. Gel. Çörecigim. Kaçma menden gerecigim. Halis acıktı minni. İysem iyda yüreceğim. Çeşme, ay çeşme, senin kızsından yeşik. Az kim hayalra kalksan, çörecüğüme yetişik. Yaltalara kömek yok, yaltalardan derek yok. Çünkü yalta çörek yok, yaltalardan karnım dok.
Assalamu alaikum. Wa aleykümselam oğlum. Meni ýam esli wagtlar çörüm kowalak gelýär. Ýöne asla izinden ýetip bilemo. Heme halis açyktym. Hemem ýadadım. Maňa edäý kömek agam. Gerek maňa çörek agam. Yer bolýa balam. Ýöne beýt ılgap asla oň izinden ýetip bolmaz. Yeri, onna men onu nädip tutmaly? Men işlerime kömek etsem, men sana öwredöýün. Bolýa, çörüm tutup berseň bolýa. Han onu başlaýas. Eliňe pil alla, han maňa kömek et. Dayhan ağa. Anha, mene ähli dip biljek kömegimi etdim. Inni maňa nädip çörüm tutup biljegimi öwredäýdi. Eýway, bu näme boldy? Azaçyk garaşan bolsam, özüm geljek ekeni. Ýöne ýere Dayhan ağa kömek edipdirim. Yok balam. Çöreğin sen işleğini, zahmet çekeni, maňlay derde dökünün görüp ýygyna gaýdyp geldi. Yoksa onu hiç kasan tutup bilmersin. Hasanna halaza zahmet çekende çöreğin özi sen ýanyna geler. Eger ýaltansaň, ol senden madama kasar. Özüňden ullar dinläp, kän zahmet çeksen, senden çöreğin asla hiç kasan kasmaz. Bolýa Dayhan ağa. Siz maňa ören köp zat öwretdiňiz. Men ýaltaçylyk edipdirin. Iýjek duýdumy haklamandyrin. Siziň beren nesihatlaňyzy asla unutman. Sağ ol Dayhan ağa. Bolýa, sag ol oğlum.